biz neyrochirurg lukmanlary has köp soru berilen soruların biri hem kelle ağrıdır. Gelin ben size kelle ağrı barada kızıklı malumat aytıp bereyim. Kelle ağrı bu köp erkenç kesellerin birinci alamatı bolup durýar. Mesela üçün kelle beyni okuklarında kelle ağrı yürek bulaşmadan, kusmadan, kaytarmadan öňünde birinci kelle ağrı tutup başlaýar. Mesela üçün garaguş keselinde, tutkoy keselinde tutkoydan öňürti birinci kelle ağrı bolýar. Stomatologlaryň neme trayniş nevralgiyasında diş ağrıdan aşağı äňdäki ağrıdan öňürti birinci kelle ağrı birinjilet başlaýar. Eger bu keseller wagtynda öňüne alınsa, bizim de Bapyala köpüğlü hastahanamızda şu işlerin mikrochirurgiya yolu bilen ayırma usuly. Garaguş keselinde dünya beli evek operatsiyasy. Trayniş nevralgiyada mikrovasküler dekompressiya operatsiyasy amalga aşyrylýar. Bu kesellerin alamatlary yüze çıkıp başlandı. Ay geçerley, ay oňat bolarlay diýip ýörmän, hökmany suratda lukmany ýüz tutmaly. Bu bizim dünýäniň iň soňky standartına laýyk operasiýon meýdanymyz, operasiýon zalymyz. Bu enjamyz ady belli Pantera mikroskoby. Germaniýanyň iň soňky tehnologiýa mikroskobudyr. Şo bilen biz ähli şoşan operasiýamyzy amalga aşyrýas. Bu operasiýon meýdany yüze seçil ulandıp kirurga, neyrochirurga gaty ince operasiýa amalga aşyrmany kömek etýär. Şu kellede ähli şoşan operasiýa ýerine ýetirmek üçin mana mikroenjamlarymyz bar. Mikroskopumuzun neyrochirurgdan başka beýleki lukmanlar, anestezolog, operasiýon sestra görmek üçin boşmaça mana ekran hem bar. Anestezolog lukmanlar üçin iň soňky Drager firmaly aparatymyz. Bu dünýäniň iň soňky tehnologiýaly operasiýon meýdanynda iň çalışan operasiýa hem edip bolýar.